Ben ulagyňyz Biznes Türkmenistan kanalymyzyň ine ýüklerimiz geldi Hytaýdan. Bu ýüklerde kerpiç zawodymyz, bir giden tehnikalarymyz geldi. Şu gün nesip edenden nesip etse Halaç etrabyna kerpiç zawodymyzy gurnamana alyp bararys. Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň wideolarymyza dowam edýäs häzir. Bu gün hem ine aýyň birinji iýuny 2026-njy ýyl mähribanlar. Sekiz sagatda 3000, 3500 öndürijiligi bolan kiçi ýarym awtomat we blok kerpiç maşynydyr. Kerpiçleriň dykyzlygy we üpjün edýän wibrasiýaly ekstrusiýa galyplamasy galyplama skili gysgaldylýar we hili ýokarlanýar. Öndüriş netijeliligi, arzan çykdaýjy, az maýa goýum, ýokary netijelik, energiýa tygşytlama, şeýle hem goşmaça bunkerli kerpiç maşynyny gurnamaga liniýasyny ýarym awtomatik kerpiç önümçiligini amala aşyrmak üçin motorlaşdyrylan konweýer lentasy we mikser bilen enjamlaşdyrylan bilýär. Dostlar bu görýän enjamyňyz Halaç etrabynyň görşüňiz ýaly şu wagt häzir ýükleýärler. Garaagaç diýen ýerine alyp gidip barýas dostlar. Wideony dolulygyna görseňiz öýüne eltip klientimiziň tabşyrýan pursatlarymyzam görüp bilersiňiz. Geljek günlerde inşallah proizwodstwanyň näl çykyp durşuny kerpiçleriňem goýmamy isleseňiz kommentariýalarda ýazyp geçiň dostlar. Eger şu wideo 10 müň laýk alsa dostlar hökman suratda dowamynam goýjak şoň üçin kommentariýalara ýazyň. Hä, myty guýulýar. Okarasy, hä, hä, hä. Hä, indi bor. Hä, hä, hä. Üstüne bäri laý ediýär, mana bu lenta. Hä, bulam ona lenta, hawa, ine. Lenta laý edýär, soň bul aşagy goýberýär, mana bulam stanok, Hawa. Bular bina goýmaly, stanok bar. Hawa. Garaz ine şu zatlary häzir düşürdik, giç boldy. Indi nesip bolsa hormatly ildeşler, şu Halaçda nesip bolsa şu kerpiç zawod gurnalandan soňam hökman ýagdaýda ine gelip wideo çekip siz bilen hökman paýlaşarys. Ýanynyň bolsa sowgadyny ýadymyzdan iş aladadan çyk gaýdypdyr bir sany kerpiç zawodyň işgärlerine gowy bir kolonka 150 dollarlyk kolonkamyz sowgat ertir ugratýan gelneje. Nesip etsin ine hemişe çöreklisi bolsun. Ertir kolonkaňyzam wideo çekip ugradaryn alarsyňyz. Haýryny görüňler ine getirdik. Ine wideonyň dowamyna garaşyň mähribanlar. Nesip etsin. Kerpiç zawodyň togy öçen wagty toga derek generator ine ulanylýar. Ine hormatly ildeşler, düýnki kerpiç zawod goýan ýerimize halaja ine şu podarka neme.